sen halka jogap berer ýaly ýurdun prezidentimi diýär. Ýok, men ýöneköý bir raýat. Ýöne biz köpçülik bolup hakymydy talap etmeli. Biz Gurbanulynyň garşysyna çykaýmasak, Gurbanuly biziň garşymyza çykanok. Ol bizden gorkar vatandaşlar. Ol biziň diňe arkamyzdan bıçak urýar. Adamlary basýar, öldürýär, ogurlaýar. Ine ýokardak suratdan görüşüňi diýaly, ol bizden udaklaşdy. Inteýem udaklaşar. Sebäbi niýetine durdyk bilen ok. Biz ona hemme zady berdik elinde, ýurdun baýlyklaryny, ýurdun adalatyny, hemme zady nämeseň etber, bize degmeden bolýar diýip goly, dolam kelletine geleni etip ber. Ony aklyny aýlamak üçin biz bilelikde öz hakymydy talap etmeli. Biz diňe häzir hökümetden däl, indiki geljek hökümetlerden hem öz hakymydy talap etmeli, şolaryň akylly bolmagyny talap etmeli. Ýoksam olar ýurdun baýlygyny ogurlamak, menmenlik etmek, ýagny özüne ýadygärlik dikdirmek, özlerine iň gowy maşinlarda üýtgeçlik tatlary edip görkezmek, aýdym aýtmak, taatjanmak, ýa bolmada öz adyna şäher açmak, şol ýaly menmenlik da, şol ýaly işleri etmäne başlaýarlar. Her türlü hilelere, cinayatlara başlaýarlar. Olaryň hemme edýän işleriniň agramy bize düşýär. Meselem ýurdumyzyň baýlygyny ogurlasa, biziň ýaşaýyş derejemiz düşýär. Bir garyp başýar. Tebi we taatçylyklardan biri hiç kim goramaýar. Adatlygymyz gysylýar. Olar eden etmeli, bizem dymmaly bolýar. Iň soňunda hemme zatdan ýa-da ýurtdaşyna gaçyp gitýär. O ýerde gulçuluk etmek üçin. Menmenlik edýärler, öz kitaplaryny mekteplerde, universitetlerde okutýarlar. Biziň ýaşlaryň aňyny deherleýärler. Üniversitede girip hem hiç ýyl bilimde çykarlar. Sebäbi şolaryň menmenliginiň netijesinde çärelere gitýärler-de bilimsiz bolýarlar. Soňra olar öz işlerini başarmaýarlar we ýene mejbur şolaryň diýenine etip gelmeli bolýarlar.